Salam. Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan haberler gepleşemizin mehriban tomoşaçylary, hormatly tomoşaçylarymyz. Dün biz size Flex maksatnamysy barada maglumat beripdik. Siz onu Atavatan TV YouTube kanalına tomoşa edip bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saytyndan okap bilersiňiz. Bugün bolsa biz size yaş talip zenan yolbaşçylar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gyfga möhletli okuw maksatnamasy barada maglumat berer. Häzirki wagtda yaş talip zenan yolbaşçylar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öwrenç institutlary, ýagny susy maksatnamasynyň daşky gurşaw meseleleri boýunça 2022-nji ýyl üçin anketalar kabul etmek dowam edýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky elçihanasynyň web saytynaky maglumata görä, resmi namalar kabul etmek 2022-nji ýylyň 20-nji dekabryna çenli dowam edýär. Kabul edilen talip zenanlar 2023-nji ýylyň iýun aýynda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna gider. Bu 5 hepdelik maksatnama 2023-nji ýylyň iýun aýynda başlar. Eger faglyk şertler maksatnamasynyň şahsy görnüşinde geçirilmegine ýol bermese, maksatnama virtual formatda geçirilir. Mehriban ýaşlar, maksatnamanyň beýany ýaş talip zenan ýolbaşçylar üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öwrenç institutlary, ýagny susy maksatnamasy güýçli depkinne alınıp barylan gyfga möhletleýin okuw maksatnamasy bolup, onuň maksady ýokary okuw jaýlarynyň taliplerine Amerikanyň Birleşen Ştatlary barada çuňur düşünje bermekden we şol wagtyň özünde olaryň dolandyrjylyk ukyplaryny kämilleşdirmekden ibaratdyr. Bu maksatnama gatnaşyjylaryň liderlik ukyplaryny ösürmek bilen bir hatarda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň taryhy, hökümeti, jemgyýeti we medeniýeti baradaky bilimlerini artdyrmaga ýardam eder. Maksatnama hökümet fiýasatlarynyň iş tecrübesinin ve durmuş medeni kadalarynyň daşky gurşaw meseleleriniň obyektiviniň üstü bilen ayal gyzary edýän täsirini öwrenir. Şeýle hem susy maksatnamasy gatnaşyjylary Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň we dünýädäki ayal gyzaryň döwrewat meselelerini ara alyp maslahatlaşmak üçin mümkinçilikler döredir. Bu meseleler ayal gyzaryň ýolbaşçylygy üçin öňe gidirşikler we mümkinçilikler, ayal gyzlara garşy zorluğa garşy görüşmek, girdejidäki deňsizligi ara alyp maslahatlaşmak we iş ýerlerinde ayal gyzlar üçin beýleki kynçylyklar, aýallaryň saglygyna degişli meseleler we aýallaryň bütün dünýä parahatçylygyna, howpsuzlygy we durnaklygy goşup biljek goşantylarynyň uğurlary gerýär. Çykdaýjylary kimler garşylaýar? Maksatnama gatnaşyjylaryň ähli çykdaýjylaryny, ýagny wiza, halkara we içerki fiýahat, ýerüstü gatnaw, kitaplar üçin, medeni çärelere gatnaşmak üçin we tötenleýin çykdaýjylary ýaşaýyş jaýynyň töleglerini we iýmit bilen bagly çykdaýjylaryň ählifini öz üstüne alýar. Gatnaşanlaryň hemmesine maksatnamanyň dowamlylygy üçin lukmançylyk ähtiýaçlandyrşy beriler. Mehriban tomoşaçylarymyz, dalaşgärlere bildirilýän talaplar. Maksatnama 18-25 yaş aralygyndaky diňe zenan talipler üçin niýetlenen. İnglis dilini bilmek. Maksatnamanyň dowamynda terjime üçin edilmeýär. Gatnaşyjylar inglis dilini suwara bilmeli. Maksatnama ýokary okuw jaýyny okuwlaryny tamamlamaga awyndan ýarym ýyl wagt galan talipler gatnaşyp bilerler. Okuwlara ýetişigi ýokary bolmaly. Bahalaryň göçürmesini we muallimlaryň häsiýetnamalaryny tapşyrmaly. Dalaşýarlaryň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ýa-da öz ýurdunyň daşyna az tejribesi ýa-da hiç hili tejribesi bolmaly däller. Anketa näde tapşyrmaly? Dolyrylan anketalar 2022-nji ýylyň 20-nji dekabryna çenli tapşyrmaly. Anketany şu ýerden Microsoft Word versiýasy formatyny alyp, aşağıda görkezden elektron poçta arkaly ýüz tutup alyp bilersiňiz. Şeýle hem ähli foraglaryňyzy şol elektron poçtasyna uğradyp jogap alyp bilersiňiz. Dowam edýän beýleki maksatnamalar orta bilim işgärleri üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öwrenç institutlary, ýagny susy maksatnamasy. Ýadyňyzda bolsa biz öň saytymyzda tejribeli muallimlere we dolandyrjylary Amerikan jemgyýetine, medeniýetine we gymmatlyklaryna, guramalaryna çuňur göz ýetirmäge mümkinçilik berýän susy maksatnamasy resmi namalar kabul edýän baradaky habary okuyucularımıza yetiripdik.
Bilemeliben, bu maksatnama resminama kabul edilişik häzirki wagtda hem dowam edýär we anketalar 2022-nji ýylyň 1-nji dekabrynda çenli kabul edilýär. Orta bilim işgärleri üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň öwrünç institutlary susy maksatnamasy orta bilim ulgamynda işleýän muallimlary we dolandyrjylary Amerikan jemgyýetine, medeniýetine, gymmatlyklaryna, guramalarına çuňur göz ýetirmegi ködür edýän çal tepkilini maksatnamadyr. Maksatnamanın esasy maksady gatnaşyjylary orta mektepleriň ýokary sınıf okuwçylary üçin okuw maksatnamalary işlenip düzülenini, Amerikanyň Birleşen Ştatlary barada mowzuklary goşmak üçin maglumatlary we ferişdeleri ködürlemekden ibaret bolup durýar. Ilim işgärler üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň öwrünç institutlary ýagny susy maksatnamasy. Şeýle hem 6 hepdelik ilmi işgärler üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň öwrünç institutlary susy maksatnamasy hem resmi namalar kabul edilişip dowam edýär. We maksatnamada hem resmi namalar 2022-nji ýylyň 1-nji dekabrynda çenli kabul edýär. Ilmi işgärler üçin Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň öwrünç institutlary susy maksatnamasy alimlik derejesini bermeýän güýçli depkilli maksatnamadyr. Bu maksatnama ýokary bilim gatlygyna işleýän tejribeli muallimlary we ilim işgärleri Amerikan jemgyýetine, medeniýetine we gymmatlyklaryna, guramalaryna çuňur göz ýetirmegi ködür edýär. Maksatnamanyň esasy maksady gatnaşyjylary ýokary okuw jaýlary we beýleki akademik edaralar üçin okuw maksatnamalar işlenip düzülenini, Amerikanyň Birleşen Ştatlary barada mowzuklary goşmak üçin maglumatlary we ferişdeleri ködürlemekden ibaret bolup durýar. Ilim işgärleri üçin Fulbright maksatnamasy. Daşary ýurtly ilimi işgärleri üçin esasy Fulbright maksatnamasyna resmi namalar kabul etmek 2022-nji ýylyň 30-njy dekabry saat 18:00 çen dowam edýänligini ýatladýar. Daşary ýurtly ilimi işgärleri üçin Fulbright maksatnamasy bu tejribeli hünärmenler, universitetlerin muallimleri ve 10 ýyldan ýa-da ondan ýokary iş tejribeleri bar bolan ilimi işgärler üçin niýetlenen maksatnamadyr. Bu maksatnama ähli ugurlar boýunça giň gowrumly mowzuklar, ýagny ilim, texnologiýa, injenerligi we matematika bilim we beýleki okuw ugurlaryndan arzalary kabul edýär. Bu mailnamanyň umumy dowamlygy 10 aýdan ýa-da 2 okuw semestrinden artyk bolmaly däller. Hukuk ugry boýunça tapşyrýan dalaşgärler diňe bir semestr okarlar. Hormatly tamaşaçylarymyz, dalaşgärler ilim işgärler üçin niýetlenen Fulbright maksatnamasynyň görnekli ilim işgärler we hünärmenler üçin Fulbright maksatnamasy, yaş muallimler üçin Fulbright maksatnamasy we çağırylýan alimler üçin Fulbright maksatnamasy bölümlerine tapşyryp bilerler. Mehriban ýaşlar, eger-de siz özüňize gerekli peýdaly maglumatlar almak isleseňiz, Atavatan Türkmenistan Halkary jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Şeýle hem Atavatan TV YouTube kanalyny ibarlamagy dowam ediň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.